Şunlar Mar vilayatynyň Garawum etrawynyň orta mekdeplerinde okuwçylaryň enatalary bilen ýürüýte ýygnak geçirilýär. Bilim we polisiýa işgärleriniň gatnaşmagynda geçirilýän bu ýygnaklarda enatalardan täze ýyl bayramynyň öňýanynda çagalaryna berk göz gulak bolmak tapşyrylýar. Bu ýagdaýlaryň jekme-jekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 dekabrda Mardan habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä 16 dekabrdan başlap Garawumyň ähli mekteplerinde geçirilýän bu ýygnaklaryň her birine sınıf muallimleri, mektep müdiri we iki polisiýa işgäri gatnaşýar. Ýygnaklarda enatalara çagalaryny täze ýyl bayramynyň öňýanynda eýem häzirden göz astyna almak tapşyryldy. Şeýle-de çagalaryň partlaýjy serişdeleri, jisimleri atmaly, ýasamaly we ýaýratmaly däldi hem berk duýduruldy diýip ýygnaga gatnaşan Garawumly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň aýtmagyna görä soňky ýyllarda has takygy 2015-nji ýylda ýurtda täze ýyl bayramynda atylýan partlaýjy jisimleriň satywynyň çäklendirilmeginiň ideýany köp çagalar ýa-da ýetginjekler olary öz başdak ýasap başladylar. Şu ýyl hem köp çaga partlaýjy jisimleri öz başdak ýasap täze ýyl bayramynda atmakçy bolýar. Käbir çagalar partlaýjy jisimleri öz başdak ýasaýan beýleki çagalardan satyn alýar diýip Garawumly ene belledi. Häzirki wagtda Sebitde öz başdak ýasalan bu partlaýjy jisimleriň kiçik gutusy 5 manatdan, ulusy 10 manatdan gizlin satylýar. Bu jisimler sebäpli dürli hadiseler şolsanda çagalaryň bedenine şikayet etmek ýaly wakalar hem ýüze çykýar. Habarçynyň sözlerine görä ýakynda bir mektep okuwçysy öz başdak partlaýjy jisim ýasap, onu klassdaşlarynyň arasynda atmakçy bolýar. Şonda bu jisim okuwçynyň elinden ýere düşmänkä partlap, onuň sag eliniň barmaklaryna ziýan ýetirýär. Habarçy häzirki wagtda bu okuwçynyň Garawum etrap hastahanasynda ýatyp, saglyk bejergisini alýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bellesek Azatlyk radiosunda bu wakanyň haçan we haýsy orta mektepde bolandygy, şeýle-de wakada şiketlenen okuwçy barada dolu maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli anyk adam we yer atlaryny agdamakdan saklanýar. Garawumyň mekteplerinde geçirilen ýygnaklarda enatalara okuwçylaryň täze ýyl bayramynda klassdaşlary bilen üýşüp oturşuk etmegiň gadagandygy hem duýduruldy. Her kim öz maşgalasy bilen bilelikde köplük bolman bellemeli diýdiler. Eger klass bolup bir ýere üýşüp bayramçylyk bellense, onda muallimleriň jogapkärçilik çekjekdigini aýtdylar diýip Garawumly ene sözüniň üstüne goşdy. Onuň sözlerine görä ýygnagy geçiren resmiler bu gadagançylyklaryň sebäpleri barada açaçan gurrun etmediler. Ýöne olar bulary bozan okuwçylaryň hususanda partlaýjy jisimleri atan çagalaryň hojalygyna birinji gezekde adından 2000 manat jerime salynjakdygyny duýdurdular. Ýokary sınıf okuwçylaryň işiniň bolsa kadyete geçiriljekdigini ýytaldy. Habarçynyň aýtmagyna görä ýygnaga gatnaşan enatalaryň aglabasy täze ýyl bayramynyň ýatlaryna düşmeýändigini aýdyp, aýlyklary alyp bolmaýandygy, çagalaryň gripleýändigi we dermana pul ýetişdirip bolmaýandygy barada batly ses bilen gyýgyrypdyrlar. Ýöne mektep resmileri we polisiýa işgärleri biz ol meseleler üçin ýygnanşmadyk. Mektebiň problemalary, okuwçylaryň tertibi barada ýygnak edilýär diýip enatalara jogap beripdirler. Azatlyk radiosu bu barada Garawum etrap häkimliginden we bilim bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de Garawum etrap hastahanasy bilen habarlaşyp partlaýjy jisim sebäpli şiketlenen okuwçynyň saglyk ýagdaýy barada hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda bellenilýän uly bayramçylyklaryň şolsanda okuw ýylynyň ahirinde geçirilýän soňky jaň dawarasynyň öňýanynda bilim resmileri enatalar bilen ýygnaklary geçirip, şuňa meňdeş gadaganlyklary her ýyl diýen ýaly tekrarlaýarlar. Mundan başga türkmen häkimetleriniň soňky ýyllarda dilden beren görkezmeleri nazara alynanda ýurdun orta mekteplerine gözökçülük güýçlendirilene meňdeýär. Iýun aýynyň başynda bilim resmileri Aşgabatyň mektep ýolbaşçylaryndan okuwçylaryň ahlak taýdan terbiýesine ünsü güýçlendirmegi talap etdiler. Mundan ozal şuňa meňdeş talaplar ýurdun dürli regionlaryndaky enatalardan hem edilipdi. Şeýle-de şu ýylyň fevral aýynda mektep okuwçylaryna akşam saat 10-dan soň köçä çykmak gadagan edildi. Azatlygyň habarçylary bilim resmileriniň bu aladalarynyň okuwçylaryň arasynda ten satmak, göwreli bolmak, zorlanmak ýaly ýagdaýlaryň ýüze çykmagy bilen hem belli bir derejede baglydygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun edip mesele gozamaýarlar.